Şeýdip bara item gitdi, item gitdi. Mantam gitdi, mantygazanam gitdi boldy meňki. Garaz şeýdip mal çylladybam uruldyk üstesine-de ejemden. Günaýdyn ahrym ertiriňiz haýyrly bolsun gowumy ýagdaýlaryňyz otyrsyňyzmy sag aman menem turdum biraz özümi gowy duýýan düýnki epesi kapelnisadan soň o zat inşallah düýnki ýaly agşama dogry erbetleşmerin umyt bilen inşallah bu gün oglan doganymyňam ýyly öz aramyzda tebärek çykardyk maşgalamyz bolup Mal alyp galanam paýlalydyk bu gün. Bu gün bu ýyl ullakan hudaýhowala edip bilmedik. Paýlanymyz gowy diýip goňşularymyza şeýle karar aldyk öz maşgalamyz bolup. Neýse şoňa gideýin. Iş aýlanaýyn. Ondan soň targowlary tanyşdyraýyn. Inşallah häzirem bir derman zat atyp özüme gelişip. Düýnden bäri ýazýan sms-leriňizi okaýan köp köp minnetdar sag boluň hemmäňizi söýýän jan. Başladym. Bar bar ýa sabynlar wybrlar bar kremler wybry bar. Gyzlar äkidýäňmi Gülälek? Ha. Ýolbars alyp Gülälek. Pakete goýjakmy onam? Ýok, daşda paket Görünmeýän paketde. Salat paladam alýaň Güläş. Näme galdy, näme galdy? Al, gerek zadyňa. Tortdanam al, Gülälek. Bolýa, bili bolýa. Waý ýere düşenem iýdi, afiýet bolsun. Ana gazan gitdi ýa, tataw. Gazanam aldyňmy Güläş? Suwuň bir dänesi isrip haram. Bolýa akylym. Bolýa, bol. Senden isrip galanok-a, asyl süňke çenli alyp gidýäň. Şoň üçin Hudaý-da yrsy berýär, şony ýadyňdan çykarma. Bolýa, bolýa Güläş. Güler ýüzüň. Ana gaýtdy. Ana gitdi. Salada manka. Gararlyk diýe. Ýolbarçyň saladam iýýän bilen. Güläş, çal malam alyşdyr akylym. Tort bar Nowgotdan galan. Ketçup adama, ketçup alma. Ketçup alma. Men paýlaşdyryp gelmeli. Abi gelmedi. Işeň girdimi Gülälek işeň girdi. Men işeň girdim. Gülälegi merkän saga gülälek. Gülälek öyle git gülälek. Ýok almaýan alawunja arkan. Sen gelýärdiň gülälek bile. Tanşmazdan bir gün öň ýaly bile gelipdim. Ana. Men saňa düşündiripdim. Hawa. Ana gelje. Ýene men işeň. Men işeň girdim öýde. Şu ejem meni öwüp otyr, kiçikäň diýýär, altynjy, ýedinji klasda mantam bişirýärdiň, böregem bişirýärdiň, howlyny aý ýaly edýärdiň diýýär ejem. Hä? Hawa, mallara ot açana gidýärdim da men alagünje. Ömür işläp çyka ýörýärdim. Gülälek bir ýaltady, bir ýaltady. Biram bir uborka etýärdi-de, hä? Şu öýe dagy biri girip göräýsin-de, suw çöläp kowalaýardy-da. Gülälekle şon ýaly erbetdi Gülälek. Men pahyr ýuwaşdy men bar işi men edýädim. Öwerim men şeýdip aýdyp başlaýyn jaň bary geldi bir zat aýdaýjakdym. Karoçi ejem bara hä işleýädi öň. Gep edýädä bular. Uruşdyrýar. Aýdaýjak bolýar bir zatlar. Gürrüň beren awala penji. Karoçe ejem işe gitdi. Işleýär. Biziň bazarlarda ýerlerimiz bar. Neýse. Ejem gelýänçä manty edeýin diýdim. Heleýsiräp. Aý bolsam bir bäşinji altynjy klas. Diňleýäňiz dämi? Bäşinji altynjy klas. Mantyny bükdüm. Daşaryk oýnamana gitdim. Ejem taksida gelip barýar. Ejem görüp ýadyma düşdi. Mantyny howla eltip goýunça ýadyma düşdi. Bükülen zady bişirip iýersiňiz edip ondan. Bükülen zat däl, manty ýanyp gidipdir manty gazan. Hä, wiý, wah-eý. Ýadyňa düşenokmy? Uranyňam ýadyňa düşenok meni. Goýaly. Şeýdip bara item gitdi, item gitdi. Mantam gitdi, manty gazanam gitdi boldy meňki. Garaz şeýdip malçylladybam uruldyk üstesine-de ejemden. Ýanyp galypdyr. Ýanyk, ýanyk o, ýanyba bir galypdyr. Suwam gutaryp. Agay üç sagat gaýnapdyr, men näbileýin. Saat gelýänçäň neme edipdirin-dä. Çaga-da hile begendireýin diýip. Eger grip bolsaňyz bara maslahatym gaýrat edip özüňizden beter özüňizden beter güneş çalýandyr serediň ine 50 faktor özüňizden özüňizi taşlaňda bir gapdala ýanyňyzdaky adamlaryň aladasyny edip gaýrat edip maska dakyň a menem giden ýerime maskaly gezjek şonuň üçin gaýrat ediň Maskaňyzy sypdyrmaň. Gaýmak ýaly edýär. Çalaňda ýüzüňi güläşden almalydyr. Ikisinem 60 dörtlük, 60, 98, 88 güläşiň nomeri. Gözüme çenli gitdi. Güläşe jaňyryp alyň. Diňe kremler üçin, sabunlar üçin aýdaň bu makylyp. Boýnuňyza iýdirip çalyň akylym. Ine. Näme tapsaň geýýän seriýa şu wagtlar. Filtr ulanjak ýaly filtr ulanmaz ýaly däl ahyrym. Men özümden gorkýan, sizi gorkuzyp biljekkä. Men o günä girip bilemok şu. Kofýam edeýin. Häzir maşyn gelmeli. Gideýin işlemem başlaýyn. Termizjigimi guýaýyn kofejigimi. Ine. Çalar ýalyk. Çaý içelim häzir. Oý. Hiç kimem halanokdyr ýöne ýaramazlygy men wapşe halamokda ynansaňyz bara bir hili meni erbet erbet derejede rahatsyz etýär. Bar işim galýar. Türkde däl-ä men bu wagt bärde onnoň hem işime birden ýetişjek bolýan, günümem sanalgy, aý garaz şolar ýaly. Size şuny aýdaýyn, nesip bolsa şu kofýaň at-owazasy inşallah bütin Türkmenistana ýaýrar. Inşallah. Şu wagt näme kofýa, nähili kofýa diýip aýdyp berip biljek däl, ýöne gaty gowy zat bu zat. Gaty gowy zat. Şeýleräk köp içeýin men. Azda-kände düşündiňiz ýöne nesip bolsa has geçerin. Inşallah düşünersiňiz umyt bilen. Ay. Kelläm vurdu. Bir minut geçdi çaý nemeden. Ondan soň çaýyňyzy guý, neme gaýnag suw guýmaly kofe bir minut geçensoň. Men gaty haladym. Ýöne intäk men halanym bolanok. Nesip bolsa intäk näçe adamyň Ne bela içmek kyn eken akyl mundan. Guýdum men çykyp barýan diýip-de, sowadyp goýsammykam, aslynda sowadyp içmäni gowy görýän men kofäni diýip dursun ýa şu içmäne gorkýan. Nemede içerdim-de, bakgal içerdim-de, şoň üçin belki-de, neýse, sowasyn gowy agzyny ýapyp içerin sebäbi şu wagt içer eder ýalak däl. Şu. Şu wagtky içýänim horlandyrýan zat däl. Ýöne içiňi ýumşatýar. Içiňi, organizmiňi içki barsaklaryňy bahym işletýän zat ol.